Adobe Illustrator boýunça mini kursda hoş gördük. Bu mini kursyň dowamında biz bu programmanyň esaslaryny öwrenýär, şekiller, renkler, hatda biraz hat bilen hem işleme öwrenýär. Netijede siziň ekranyňyzda şekillendirilen illüstrasiýany döredýär. Adobe Illustrator bu vektor grafikasy bilen işleme üçin programma. Vektor grafikasy näme we ol rasterda näme bilen tapawutlanýandygyny Adobe Illustrator giňişlerini kursyny öwrenýär. Häzirlikçe men vektor grafikasynyň masşta berilenýän grafikadygyny aýdaýyn. Şonuň üçin onuň esasan köp ulanylýan ýeri ilkinji nowat çap bilen baglanyşykly. Mysal üçin şu kosmetika serişdelerini etiketkalary bilen bagly taslama dolulugyny Adobe Illustratorda döredilen. Logotipden başlap etiketkalaryň dolu keşfenetçenli Adobe Illustratorda işlenen we olar soňlugy bilen çapa berilen. Bu bolsa kämil öndürjüleriň taslama işi. Men diňe bir günnelik duş gelýän logotiplerimiz hakynda aýtmaýanny, eýsem kämil görnüşleriň käbir dürli elementleri hakynda da aýdýan. Mysal üçin Adobe Illustratorda işläp tutip çapa taýynlap boljak mahawatly paketler ýa-da brend bilen bedilen ofis diwarlary. Çap üçin grafikadan başga da Adobe Illustratorda web dizayn üçin niýetlenen grafika bilen hem işläp bolar. Soňky wagtlarda vektor massyna berilme grafikasyna SVG format hafta meşhur ýagdaýda. Bu format ören aýdýar tutýar hemde ony diňe bir kompýuterde däl, mobil enjamlarda we planşetlerde hem teredip boljak adaptiv saýatlar üçin ulanmak amatly. Bu grafika Illustratorda şekillendirilýär. Mysal üçin ine Kaliningrad oblastynyň resmi syýahatçylyk merkeziniň taslamasy üçin grafika. Bu ýerde illüstrasiýalar şekillendirilen we teksturalar ýerleşdirilen şeýle-de gradientler we käbir nyşanjyklar. Edil şeýle ýagdaý bu taslama babatynda hem aýtyp bolar. Bu ýerde hem illüstrasiýalar we logotipler ödilen. Bulardan başga bu illüstrasiýalar websaytda animasiýalar üçin ulanylan. Elbetde siz Adobe Illustratorda munyň bilen meşgullanyp bilmersiňiz. Emma siz bir näçe SVG obyektler döredip bilersiňiz, soň ony ösdürmek arkaly animasiýalaşdyrýarlar. Indi Adobe Illustratordaky mümkinçilikler bilen tanışanymyzdan soň gelin programmanyň özüne geçelim.